Dördülenji jelese umumy musulman doganlarymyzyň Ahmet han Gurbanpur bilen edilen munazaradan almaly netijeleriň hakynda. Bu jelsede mowzugymyz-da bolsa Allah Tagaladan gaýryny nauzubbillah hazyr we nazyr bilmeklik hakynda. Allah Tagaladan gaýryny kim bolýar? Enbiýalar bar, pygamberler diýip aýtdygy. Şuhadalar bar, şehitler diýip aýtdygy. Solahalar bar, ýagşy adamlar diýip aýtdygy. Öwlüýalar bar, Allah Tagalaň dostlary diýip aýtdygy. Şu ölüp giden adamlaryň ruhlaryny şu älem-jahanda gezip ýören adamlaryň ýagdaýyna hazyr-nazyr bilmeklik. Şaýat bilmeklik, görüp duran bilmeklik, eşidip duran bilmeklik şeýle bir etigada Henefi mezhep boýunça musulman doganlarym näme höküm berilýär? Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Ulakam bir sebäbiki sebäp boldy men şi açyklamalary guraýyn Ahmad Ahun Guranpur tagsyryň hüjresiniň tarapyndan, ýagny şolaryň peýçileriniň tarapyndan bir ulakan bir ýalňyşlyk edildi. O ýalňyşlyk näme boldy? Şu geçenki bolan munazara üç bölekdi. Şu üç bölekde özi agyr gürrüň. Mebahisi sengini elmi. Umumy musulman doganlarymyz ony görüp-de gyzawat edip bilmekligi tagryban gaýrymümkin zat. Emma bular näme etdiler? Gelip bir awamferibi etdiler. Umumy musulman doganlarymyzyň fikirini, akylyny Birden garjaşdyrdylar. Ne yaparym? Üç bölek gürrüň-da, gelip şuň ahyrky bölegini öňçäk goýdular. Akla gelmeýär dämi? Hop, munazara boldy. Munazara etdik. Iki tarapdan filmberdary boldy. Kamyl filmberdary boldy. Köketmelilik-dä millete. Millet gyzabat etsin. Şol işi hem men etdim elhamdülillah bol mende. Telegram bolsun, şo suratly baraky Instagram bolsun, apparatym bolsun, Ýutubym bolsun, Facebookym bolsun, awwaldan ahyra äýnşi bolşy ýaljak goýdum, millet gyzabat etsin diýdim. Emma bular näme etdiler bilýäňmi? Ahyrky bölegi öňçäk goýdular. Ahyrky bölekden-de bir bölegi öňçäk kesip goýdular. We millete şu form düşündirdiler we-de şu kesmeklikleri bilen ine Amalahyň jogap berip bilmän duha, palan et duha diýip adamlaryň pikirlerini oýnadylar. Şo zatlar ýagny şolaryň şeýdip namardy etmeklikleri Sebäp boldy şul agyr gürrüňleriň içinden ýeňilden ýeňil gürrüňlerimi intihap edipde, siz musulman doganlarymyzda şu agyr gürrüňleriň içinde dogry suratda dykgat bilen ünsüňizi çekipde gözleseňiz meň açyklamalarym bilen inşallah taala sizem gyzabat edip başarsyňyz inşallah taala hak haýsy nahak haýsy musulman doganlarym. Emma şol ikilenji bölek jelesi munazara ke behsi şefaatdy. Ol bir ýerde ki men şo zada Ýaňky näleken, kitabyşda-da. Abdyrahman ahun Tegin ahun Tazynyň şu kitabyndan, Mizanul Etidal diýe, şu kitabyndan bir bir bölegi ki şo-da-da, Allah gorysyn, pygamberimiziň ruhuny, tamam öwlüýä solahlaryň ruhlaryny, tamam älem-jahany hazyr-nazyr bilmekligi, bizi görüp duran bilmekligi, Wagty ki men şo dahyny okyjak bolamda bir ulakan gyk-çyga salyndy. Bir alyň talaňa saldylar. Çemen ahun tazynyň agyzam men okyp berjek şada. Näme diýýär o dä? Okaýardyň-da. Näme üçin bolmaly? Ýok, okydym-da. Daşdan diläp bolýar. Gara şony okytmajak bolýarlar. Näme üçin okytmajak bolýarlar? Çünki şol etigadyň fasytlygy, şol etigadyň dogry däligi ganymat akylly adama açyklanyp berse musulman dogan şol bir belli bir gürrüň. Getiriň şol bir bölek gürrüňi. Şeýle ahun Tazyr Talaň aýdan gürrüňi. Gulaga, hemmejegiň agydaňyzda bir, gynansak-da. Sylaglarynda bir nowy hormat üçin aýak üstüne galmakdyr. Pygamber aleýhissalamy ýok hesap etmeli däl, belki bar hesap etmeli. Bir gürrüň. Ikilenjiden, hiç wagtda Pygamber aleýhissalam öli hesap etmeli dälligi. Belki pygamber diridir, her ýagdaýda ummatyna salam gaýtargyny berýändir. Ýagny, gulak asyň. Goşa ruhy Muhammedi üçin hawaslardan, nauzubilla, dünýäden gaýyplygy bolmaz. Çünki ol jahanyň janydyr, dünýäniň barça ýerine seýil edip gezgüjidir. Nauzubilla, hiç ýerden gaýyp däldir. Inna erselnake şahide we mübeşşirada Bir adam özüniň görmeýän we bilmeýän zadyna şahet bolmaklygy dogry däldir. Onuň üçin pygamber ölüp gitdi, peýda ýok diýmeklik dogry däl. Pygamber biziň hemme ýerde habary bar diýip dur. Ondan soram, bu tada, olam pygamber aleyhisselam hakynda aýtdy. Ejaza ber indi, ejaza ber wede. Emma pygamberler, olaryň ejaza ber. Ejaza ber-de, pygamberler. Näme ejaza ber, mowzu bähse girende. Indi mejazat ne girende? Sen wede şoňa jogap ber. Agydaňyz wede şi, siziň agyda kitabyňyz hazyr nazyr etdi olar. Ejaza ber, agaýdasy bilen ejaza ber. El müşrikul musaddik bi wujudi sani we sifatihi la yekunu mu'minan Illa bihasbil luga dune şer li ihlalihi bit tawhid. Siz eke gelýäňiz pygamber hazyr nazyr bilýäňiz, tawhidiňizde gürrüň bar gardaş. Inerki musulman doganlarym, geçenki munazarada şu meselede şulaň etigadyny öz kitaplaryndan okyp berdim. Kitap kimiň kitaby boldy? Ussat Teňniň kitaby. Haýsy kitaby näme eken? Mizanul Etidal diýen. Görýärsiň dämi? Mizanul Etidal diýen kitabynda. Haýsy jildinde gelipdir? Birlenji jildinde, dördünji jildinde. Näme gerekdi? Ýaňky eşiden zadyňyz. Nauzubilla, pygamberimiň ruhuny, öwlüýalaryň ruhuny hemme ýerde hazyr-nazyr bilmeklik, görüp duran bilmeklik, eşidip duran bilmeklik, hemme zada şaýat bilmeklik. Bu manany nireden çykarypdyrlar? Kurany öz raýyna görä tefsir etmekden çykarypdyrlar. Bir gaýry muteber adamlaň aýdan kefi bar, Inna erselnake şahidani, hiç bir muteber tefsirde nauzbilla görüp duran, bilip duran mana etmeýärler, belki belki ertir kyýamat gün şaýat boljak diýip mana etýärler. Ota musulman doganlarym göde, şu etigady olalykdan bize kimiň hakyna öwredildi? Hazyr-nazyr bize Allatagala diýdile. Hemme zady görüp duran şo diýdile. Hemme zady bilip duran şo diýdile. Hemme ýerde bar Allatagala diýdile. Şu etigady biz hakyky Hudaýtagalaň hakynda bar bolsa imanymyz şo bolsa, şu etigady gelip Allatagaladan gaýry gaýyl bolsaň, Allatagaladan gaýry şeýle bir sypat palanyda bar diýip aýtsaň, şuňa näme diýeli musulman dogan öde? Şuňa Hudaýtagala şirk gaýyl bolmaklyk diýilýär. Ine eken bolsa şu kitap Ahmet Anguran Murtazynyň öz kitaby şu. Hakykatul Wesýet diýip ýazan kitabynyň 143-nji sefesinde şirki açyklanda näme diýýär wede, Ve çizi ra der zat ve mahiýet ve sefat-y Hudaýy Mutal manendu gabul daşten. Hop Allah Taalanyň sypaty daşy hazyr-nazyrlyk. Sen Allah Taaladan gaýryny şo form şon ýaly gabul etmekde musulman dogan şu bir ulakam bir hatar akyda şy. Magan Allah Taala towfyk bersin. Otam indi wede şu gürrüňi şu taýda begellidän goýuň. Ol Duşenbe gün bir jelese tutdular ahym, ýagny Şähri Faragyda. Ýadyňyza düşýär dälmi? Şähri Faragyda märuf jeleseler gurlap, bütin Türkmenistandan çagyrdylar. Amanullah hun Ýolmany çagyrmaklyk bahana bilen gelsin kitabyňyza jogap bersin bir çagyrdylar-a. Onsoň şo jelesede muhtelif ýerden üýşdüdi. Ez jümle çagyrylan ussatlaryň biri-de kim? Hajygeldi ahun Kemali. Hajygeldi ahun Kemali tagdyra şo tada bir gürrüň berdi. Şo gürrüňi bilelikde eşdeýli. Şo tada näme diýýär? Meň etigadym, Ahun han Guranpuryň etigady, Teňňe ussadyň etigady, Ýarmäd ahun Tagsyr merhumyň etigady, biziň hemmejigiň etigadymyz bir, zerre biziňki fark edenak diýýär. Getirip goýup beriň şo gürrüňi. Maňa hytaýyp edip aýdýar, çün Geldi ahun meniň bilen hem agyda, Men Ahmad ahun bilen agydam aýry diýýär. Towhidde zatda. Men şeffaf elam edýän. Eger meniň agydama ýetik bolan bolsa Ahmad ahun bilen zerreýi meniň agydam aýry däl, Ahmad ahun bilen zerreýi meniň agydam aýry däl, ne Ahmad ahun, Ýarmämmet ahun tagsyr, Teňli tagsyr, tamam Türkmensaraň büjüz wahhabylar. Hemmämiziň agydamyz bir agyda, Hemmämiziň agydamyz bir agyda, Hemmämiz şuny kabul edip gelýäk, bagzy tertibi zikru salawatu tafawut bolany bilen biziň ol tewessil barada, duga barada şularyň bizde hiç agydamyzyň aýry ýeri ýok. Inerki musulman doganlarym, hemmejekleriniň agydalarynyň birliginiň hakynda edilen ygrar. Bolmany suhandan däwet edipdirler, filmberdary edipdirler, pagş edipdirler, hiç irady bar diýip aýdan zatlary ýok, bu tagtyň bir noktasy bar diýip aýdylan zady ýok, wagtyky jelise munazarada ýaňky bölek filmini köke demde, Gulak as, aýdylan gürrüň şi, men okym hemme çek çekýär. Maňa hytaýyp edip aýdýar çün geldi ahun meniň bilen hem agyda. Hom. Bir diňläýli gel şu mowzugy. Ejaza ber. Towhidde zatda. Men şeffaf elam edýän. Eger meniň akydama ýetik bolan bolsa Ahmad ahun bilen zerre meniň akydam aýry däl. Ne Ahmad ahun. Hom boldy-da Mufti ýöne artyk wagt geçirme. Kim bolýar ahmet? Bizi gyýbata salarsyň. Towhidde diýede towhid. Otatdan ussat teňňe kitabyndan okyp beremde Ahmet ahun Gurbanpur geldi akam näme etdi? Men beýle bir etigady kabul edemak diýdi. Duruň duruň. Men hazyr nazyr etigadym ýok ol agyda däl meňki. Men hazyr nazyr etigadym ýok ol agyda däl meňki. O nähili sen kabul etmeýärsiň? Sen kim bolman Sohanan çagyrypdyrsyň, Sohanrany ýetdiripdirsiň, Filmberdary ýetdiripdirsiň, bütin Türkmensähra şuň gepden pagş etdiripdirsiň. Hiç şol marahyň hasbiýe ýene bir eden zady ýok. Täýit edipdirsiň, öz pejiňde şuny goýupdyrsyňyz. Öz pejinde bolmasa olaň pejlerinde goýupdyrsyňyz. Sen bu günki gün daraň diregiňde düşeňde gelip muny inkar etmekligiň näme? Onsoň şo zada maňa aýdan gürrüň näme boldy? Birçe däne delil getir diýdi. Kimiň agyzy hazyr nazyryn bar bolsun. Hop öwçeçi bir däne delili ki öz gürrüňinden eşitdik ahyryn. Öz aýdan gürrüňinden getirip şol bir bölek gürrüň kökediň. Şol bir delili öwçäp eşideli ta baraýly inşallah taala galan delilleri. Bir delil tap ki men hazyr-nazyr bileýin. Bir delil tap ki men hazyr-nazyr bileýin. Ýa şeýh Osman Syrajeddin dadyma ýet diýseň, maşyn jygylanyp baranda Hudaý Tagala oň ruhuny agah edip, dadyma ýetse-de ýetjek bolmaly. Bir delil tap ki men hazyr-nazyr bileýin. Ýa şeýh Osman Syrajeddin dadyma ýet diýseň, maşyn jygylanyp baranda Hudaý Tagala oň ruhuny agah edip, Dadyňa ýetse-de ýetjek bolmaly. Ineliki musulman doganlar! Biziň awwalky delilimiz şi, ki şular Allah Tagaladan gaýryny hazyr-nazyr bilýärler. Allah Tagaladan gaýryny biziň her ýagdaýymyzdan habarly bilýärler. Ýöne näme, agzyny dolduryp biz beýle bir etikat bizde ýok diýýär. Biz beýle bir zat diýemzak diýýär. Emma halyňky şu aýdyp duran kefi, berýän tälimi şondan başga etikadyň bonýady bilen çagyryp bolmaýar ýäni. Näpurun tälim berýär o-da, Ýa şyh Osman Syrajeddin diýip biri çagyrsa diýýär. Näme üçin çagyrmaly? Maşyn togalanyp barýan şekilli. Näme üçin çagyrmaly? Ýetiş diýip çagyrsa diýýär. Hop aga, fakat maşyn togalanman gürrüň däl-ä, motor togalansyn, çarh togalansyn, adam togalansyn, dagdan togalansyn, depeden togalansyn, jeňňelde togalansyn, hoşgide togalansyn, derýada gark bolsun, haýsy bir kynçylyga düşeňde diýip aýtdygy-da şuň manasy. Şeýle dälmi? Haýsy bir kynçylyga düşeňde diýip aýtdygy, ýa şyh Osman diýip biz çagyrmaly bolsak, he? Onda Allah Tagala ruhuny agah edip-de, biziň dadyna ýetmeklik mümkinçiligi bar bolsa, musulman dogan, şuňa hazyr-nazyrlykdan başga näme etikat edip bolýar? Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Siz näme düşünýäňiz şundan? Şyh Osman şu wagt öde bir milliarda 800 million şu wagt musulman bar ýeriň ýüzünde. Kafirleri goý kenara. Şu bir milliardyny tutaýly fakat. Bir milliard adam maşyny togalanyp barýar diýeli. Muhtelif kynçylyklarda diýeli. Muhtelif narahatylary diýeli. Şolar ýa Şyh Osman diýip çagyrýarlar. Hawa, o-da bar ahim Allah Tagala şoň ruhuny agah edip-de, şoň dadyna ýetse ýetişamaly, ruhuny hazyr etse edamaly diýipdi o-da. Hop şoňa hazyr-nazyrlykdan başga näme mana berip bolýar musulman dogan? Halyňky musulman dogan dykgat ediň öde, bir adam hazyr-nazyr-da bilmesin. Öwlüýalar daşdan çagyrypda, şu her ýerden çagyramda, şu sesim eşidýän duýgy bizde bolsa, inälekem Allah milletine göre rahmetullahi aleýhiň şy fetawa kitaby üç jeltçi şyň ýaňky pdf-i kime-de gerekde bolsa, ýaňky Rejaly ahun gümmet bar ahym, Hyýaban Ymamzade gümmetde. Şo taýda men şyň pdf-ini-de goýdum. Kime gerek bolsa şony alyp başarýa inälekem şyň awwalky jildinde inälekem 27-nji sefesinde 28-nji sefesinde şu meseläň hakynda şuňa meňzeş zadyň hakynda öwlüýalar çagyrmak hakynda üç bölümde şa sorag terh etýärler şoň bir jogabyny näme diýýär hada rajulun fasidul akyda diýýär bel ýokşa aleyhil kufr nämäň üstüne fetwa küfür berjek bolupdy wede fe inne sema'al ewliýa min ba'idin leýse bithabitin Öwlüýäler daşdan çagyranda asla eşitmeklik sabyt däl. Her ýerden her kimiň sesini eşitmeklik kimiň sypaty? Allatagalaň sypaty. Wal ilmul kulli bi jemi'il juz'iýat. Hemme zatdan habarly bolmaklyk bu kimiň sypaty? Muhtessun billahi jelle jelaluhu diýip. Bu Hudaý Tagalanyň sypaty diýýär bilýäňmi? Oň Hudaý Tagalanyň sypatyny gelip sen mahluga haýsy bir tälim bilen agzyňy doldurypda men hazyr-nazyr diýemak diýeniň bilen aýa şeýle bir etikat dogry bolýarmy? Yzyndan diýipdir, O-da, Men kale inne erwahal meşaýyh haziretun ta'lemu ýekfuru. Her kim öwlüýalaryň ruhy hazyr, meň ýagdaýymdan habary bar diýip aýtsa, Hudaý saklasyn külen dinden çykýar diýip goýupdyr. O näme diýip dinden çykýar diýip aýtýar bilýäňmi? Çünki şu etigat Allatagalanyň hakynda bolmaly. Agzyny dolduryp men hazyr-nazyr diýemak diýýär. Emma berýän tälimi şondan başga hiç bir zat tagaza etmeýär. Şeýle bir etikat bolmasa, hiç kim çagyrmaýar. Eger, ferezem, bir ýerden çagyryp bir ýerde hazyr-nazyr bilýän bolsa, o bir çagyrmaly däl-de, o bir çagyrmaly däl. Kim kimden, kim kimden habary bar? Müňlerçe ýerlerden, ýüzlerçe ýerden çagyryp durlar. Bularyň hemmesiniň etikatlary şu ki, her haýsy çagyranda, şoň ruhuny Allatagala agah edip-de, näme, ýetişse ýetişamaly, ruhuny hazyr etse edamaly. Halyňky ruh hazyr bolmaga dursun. Allah Melek Nurahmetullah näme diýýär? Fakat eşidýär diýip aýdaga sen diýipdir. Öwlüýalar daşyny çaňsa eşitýär diýip aýtmaklygyň özüne musulman dogan bilen fetwaýy kofr goýupdyr. Bi bir awwalky delilimiz. Ikilenji delil näle hem bolsa, şulaň hazyr-nazyr bilýändiginiň hakynda, ýene diliniň aşagyna basyp, şony aýdan aklar. Ahmet han Kuranpuryň öz ýazan kitaby şi. Näle hem şoň on birden sefesinde eýnen şu istidlal ki. Ussat Teňňahun tagsyýrlary, Mizany Etidalda, Inna erselnake şähidäni, ol açyklapdyr, ýöne şahet diýenleri kim, görüp durany diýerler, bilip durany diýerler, Pygamber Hudaý Tagala şaýat diýipdir, görüp durmasa, biziň ýazan habar bolmasa, ertir kyýamatda näme bolup şaýat bolmaly diýip öz duýgusyna öwsüripdir. Inälekem Ahmet han Guranpur tagsyýrynda, inälekem on birlenji sefesinde şi Hakykatul Wesile diýen kitabynyň şu taýda Inna erselnake şähiden we mubeşşiren we nezira litu'minu billahi we rasulihi we tuazziruhu we tuwakkiruhu aýaty Kuran getirende we-de aýatyň hemmesini terjime etýär. Emma Inna erselnake şähiden näme? Fakat şahet mana etýär pygamberi. Hop, sen ýeke barahym mubeşşiran terjime edipdirsiň, we neziran terjime edipdirsiň, litu'minu billahi we rasulini terjime edipdirsiň. Bilaň terjimeni getiripdirsiň. Näme diýip lefzi şahide gerek galanda pygamberimiz şaýat mana etýär? Umumy musulman şunda näme düşünýär? Şu öz berýän tälimleriň içinde ýaňy aýtdym, şo bar. Pygamber nauzubilla şular hazyr nazyr diýen etigat gynansak-da barahym şulaň duýgusynda bar musulman doganlar. Otam bu bir bilmeli gürrüň. Ondan soňram Ahmet han Guranpur tagta geldi näme etdi? Şo jelleseden soňram şu bender türkmenler jellesä goşuldy. Bir ahunlyga goşuldy. Şol ahunçylykda-da geldi şeýle bir etigady ki hazyr nazyr bilmeklik bu birili bileň etigady, bu betbagtlyň etigady, bu falanlyň etigady diýip-de şo taýda millete gürrüň bermekligi halyňky şo hüjräň banysy etigadynda şeýle bir zat bar nauzubilla ki pygamber her ýerde hazyr nazyr bolsun bilýäňmi? Şoňa hüjräň banysynyň öz etigady şo musulman dogry. Ondan soň Resulullah hazyr-u nazyr diýip aýdýarlar diýipdir. Hazreti Resul Ekremiň ruhy hemme ýerde hazyrdyr. Islän ýerine barar. Oňa tarapdan-da gelip Ebu Ylýas, Gadymy Muhammet sallallahu behereket. Allah Taala towfyk bersin bende, bir geldi iddia etdi. Şe şeýle şeýle Kurana ahun tagsyr öz ýazan kitabynda inälekem Näme diýdi şol älfazyň hakynda wa musybata wa musybata diýip ahun han Kuran bir tagsyra ýüzlenýär. Bir şo bir bölek gürrüň getirip beriň şoň. Wa musybata wa musybata diýip ýüzlenipdi inälekem Kuran ahun tagsyryň öz etigady hazyr nazyr ahun ahun Kuran Kuran pur ahun ahun Kuran pur tagsyr diýýär. Ahun ahun Gurban pur diýýär. Sen näme diýip deputat diýýär. Öz ussadyň etigadyny zir sal salýaň diýýär bilýäňmi. Getirip beriň şo bir bölek gürrüň öz agzyndan eşdeýli. Wa musybata Wa musybete! Ahun aga Gurbanpur sen nirede okydyň? Ussatlaň hany? Meşhur tanylýan ussadyň Ahun Küren. Ahun Küren şi kitaba tagryr ýazypdyr. Isbaty şenideni murdegan ýazan Muhammedi Jahed. Ussat Kürenahun ýazgysy. On Hazret sallallahu aleýhi we älihi we sellem ber selamy ummeti hud az dur u nazdik guş fera midehad we mişenewed. Ahun aga Gurbanpur, şi öz ustadyň agydasy. Öz ustadyň agydasy bilen hem oňuşmaýaňmy? Ineleki musulman doganlar, bu-da Muhammetjan ahun Bäherkäniň ýeten netijesi Küren ahun tagsyryň etigadynyň hakynda. Bu etigada nirden ýetipdir? Küren ahun tagsyr gelýär, bir kitaba tagriz ýazýar. Täýitnama ýazýar. Şu täýitnamasynda bir närseni hat ýazypdyr. Muhammetjan ahun Bäherke şo ýazgydan şeýle bir netijä ýetipdir ki, Küren ahun tagsyryň etigady şi, öwülýalaň ruhlary hazyr-nazyr. Her ýerde biziň ýagdaýymyzdan habary bar diýip, şoň etigady bar diýýär. Emma Ahmet ahun Guranpur ki şoň şägirdi bolsun, beýle bir etigatda ýok. Otam ştal ussat başga bir zat diýip dur, şägirt başga bir zat diýip dur. Şu bir ulakan musybat şu diýip, wa musybata, wa musybata diýip bagyrmaklyk musulman dogan, şo derek diýeni. O çyndan ulakan bir musybat şu. A ola etigadyň salym bolmasa bir ulakan musybat musulman dogan. Sofallaý rahimahulla näme diýýär? Sofallaýyň aýtýan kebşi, Akyda bilmegen şeýtana ildir, eger müň ýyl ybadat kylsa ýeldir. Akyda bilmegen şeýtana ildir. Wagty sen akydaň dogry bolmandan soňram sen şeýtana bendelik edip ýören adam diýýär. Müň ýyllap ybadat etseň mundan peýda ýok. Akydaň nasalym bolup, akydaň harap bolup ybadat etseň ol okamly musybat bolşy ýalak. Wagtyky ussat şägirdiň arasynda yhtylaf çykdy etigady mesailde mundan ulakam musybat näme musulman dogan. O mollalaň etigady näme bolmaly? Millete berilýän tälimiň etigady näme bolmaly? Otam şo taýdan marahym şu meseläni şulaň ikisi birden biri bellisini etmeklik gerek. Aga geldiň hatyňyz belli ediň. Jynaby Ahmet han Gurbanpur hatyňy aga belli et. Sen hazyr nazyr bilmeýän bolsaň gel ussadyň hakynda ýa retdiýe ber kimiň ussadynda beýle bir etigat ýok diý. Ýa Küren ahun tagsyny özi gelse retdiýe bersin. Şu wagt çenli bize eşidemzok dogrusy. Ki Küren ahun tagsyny şeýle etigat mende ýok diýip aýdan bolsun. Ýa sen gel ussadyň hakyny ret diýeber, ýa ussadyň gelsin seň hakyny ret diýebersin. Milletiň etigadyny meger dogrulanmaklyk musulman dogan bize meger farz dämi? Seň etigadyň başga bir zat, ussadyň etigady başga bir zat, bu bir ulakan bir musybat, jamiýet türkmen särak gynansakda türkmen iliň din diýanetini ötmeýärler musulman doganlarym şeýle bir harap künende mesailler ki bizi Hudaý Tagalanyň nazar rahmatyndan Hudaý saklasyn barahym düşürmeklik bar. Indi musulman dogan dykgat ediň wede şeýle bir etigada Henefi mezhepde näme diýildi? Men Hendiýeden iki däne ybarat okyp bereýin. Türkmen ilatynda hemme hüjrelerde bar. Bäşinji jildinde, 325-nji sefesinde we 326-njy sefesinde. Şu etigadyky, öwülýalarymyz hazyr-nazyr bileýdi, pygamberimiz hazyr-nazyr bileýdi. Henefi mezhep boýunça şeýle bir etigada näme fetwa beripdirler? Men özümden aýtjak. Mende dogrusy nagadyr wagt bar. Şu kitapdaky ybadaty okymanda gorkýan dogrusy. Nämä gorkýan? Men gara milletiň diýanata gelenini gawarýan. Dogry etigada gelenini gawarýanda. Şuň içindäki ýazgyly zatda bir zatlar ýazypdyrlar Hudaý saklasyn. Dile getirip aýtmaklyk kyn bolýar dogrusy maňa. Emma men çäräm ýok okyp bererin ýöne. Çäräm ýok okyp bereýin. Dykgat ediň bolsa inäli eken. Şu elimdäki kitap Hendiýe musulman dogan. Şuň bäşlenji näle eken. Ýalňyşmaýyn. Bagyşlaň. Ýaňy ýalňyş aýtdym altynjy jildinde. Inälekem, Hendiýäniň altynjy jildinde, 326-njy sefesinde açyklap geler musulman dogan. Bir eşareýi gürrüňde, bir oýlanyp, bir duýga ýetmeli gürrüňde, açyklap gelipdir. Gale ulemauna, biziň ulamalarymyz aýtdy diýe, ýagny bir alymyň beren fetwasy, iki alymyň beren fetwasy, Henefi mezhebiň arasynda haky bir kabul edilýän kep, inçeme ulamalaryň aýdan gürrüňi, başga kitaplarda şu aýdylan zat ýok däl musulman dogan. Näme diýipdir, Men gale her kime aýtsa, erwahil meşaýyh, Öwlüýalaryň ruhlary, solahalaryň ruhlary, öwlüýalaryň başlygy kim? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, şolaryň ruhlary hazyr diýip aýtsa, Hudaý saklasyn, ýekfuru küllen, dinden çykýar diýipdir. 325-nji sefesinde muny bir mesal getirýär. Tezewweje bila şuhudin, bir erkek bir heleý oturyp-da nika gyýarlar. Hop, nika gyýanda kim şaýat? Şaýat gerek-dä. Onda näme? Resuly Huda we perişdegan-da gowah kerden. Pygamber-de men şaýat tutunýan diýip aýtsa, ýekfuru. Hudaý saklasyn küllen dinden çykýar diýipdir. Kafir bolýar diýip aýtdygy. O näme diýip? Liennehu i'tekade enne Resul aleýhisselam wel melek ýa'lemanel gaýb. Pygamber Hudaý sallam diýýär şol jelese nikada sen hazyr nazyr bilmekligiň, ýagny şaýat bilmekligiň, ýagny görüp dur diýen bilmekligiň näme diýýär? Bu diýýär i'tikady elmi gaýb bu diýýär. Allatagaladan başgany elmi gaýbynda şerik etmeklik, Allatagaladan başganyň elmi gaýby bar diýmeklik ki bi tesdihi Kuran nowzubillah bi i'tikad bir fasyt akyda. Otam şo-da musulman dogan dykgat ediň öde. Wagtyky bir jeleseý nikahda pygambary hazyr-nazyr bilmeklik, şaýat bilmekligiň hakynda wagtyky fetwa şu bolsa Hudaý saklasyn kebarahyň külün dinden çykýar diýip du, kafir bolýar diýip du musulman doganlarym. Ol adamyň ýagny etigadynyň hakynda näme höküm bermek bolar ki hemme ýerde hazyr-nazyr diýýär. Pygamber hemme ýerde hazyr-nazyr bilýär. Öwlüýalar hemme ýerde hazyr-nazyr bilýär. Musulman dogan ol adamyň hakynda näme diýmek bolar? Nälekin bu da Mejmuatul Fetawadan okyp bereýin. Mejmuatul Fetawaň üçlenji jildinde. Şu taýsyny okymak dogrusy maňa agyr. Näme diýýär o ýerde? Sorag, Eger kesi etigat daret. Biriniň şeýle etigady bar. Erwahy meşaýyh haziren, öwlüýalaň ruhy, öwlüýalaň başlygy pygamberimiz, solahalaň ruhy, şöhedalaň ruhy, şu meşaýyhlaryň ruhy haziren, şu bizi görüp durlar we her çiz midanet, her bir ýagdaýymyzdan habary bar diýip aýtsaň, bihakku hukm Bihakku çe hokm est diýipdir-de. Şoň hakynda näme hokm berýäňiz diýende, jawap, Nauzubilla, u kafir est diýipdir Hudaý saklasyn. Walla men şuny okymaklyk üçin men musulman ogullar, men size gürrüň berip siziň gewüňize degesim gelenak. Men musulmanlary diýanatdan gaçyrasym gelenak. Emma milletiň gewünini görjek bolup, Hudaý saklasyn özüm hem Hudaýyň gözünden hem düşesim gelenak. Kitapdaky zady men okyp bermek bolýan. Hudaý saklasyn u kafir est diýip goýupdyr. Fil Bezazi, ýagşy Hendiýäň ybaratyny getirýär. Men kale erwahul meşaýih hazirun ýa'lemun ýekfur diýip musulman. Onsoň şu taýdan ýagny wagan musulman doganlarym meň ýüregim agyrýar dogry türkmen ili. Türkmen ili teleke millet däl biziň. Biziň milletimiz edermen millet, gaýratly millet, sadalyk bar bizde, ynanjaňlyk bar bizde, berimçilik bar bizde, güzeş bizde elhamdülillah ýok däl köpden köp bar musulman doganlarym. Emma gynansak-da şu fasyt agydalar biziň aramyza giripdir we şu poruň gewün görmeler şu zatlaryň ýaýramaklygyna sebäp bolupdyr. Ine älekemlerde şu tagsyryň kitaby da şu. Hop şular iki şu gün Amallahyň kitabyny nagt etjek, nagt etjek diýip, o gyýyk-çyýyk edip, ýaňky şähri-faragyda jelese gurup, Çekdirme ha çekdirme süzme ha süzme hurş ha hurş in heme jelese harjy borjy edip şuň kitabynda fasyt zatlar bar şony bizden gelip sorajak dogrulamaly diýip durun aga şu kitabynda çap bolanyna onam ýyl bolugdy siz eger wagan din diýanatyň yzynda bolsaňyz. Milletiň etigadyny dogrulamagyny gawarýan bolsaň geliň aga şu kitabda nagt ediň şuny. Şu şu etigady getiren Ahmet han Guranpur özüm men şu etigatda dä diýýäň halinki berýän tälimiň dogry şol tälim. Öz kitabyňda-da inna erselnake şahidäni şahedi mana et terjime etmänjek sadaja şol şahet pygambar diýip aýtmaklygyň we şu form etigathaýy fasyt-da şu kitaplarda bolupda siz şuny bilip durda şu jelde sen munazarada şo tada men okyjak bolamda ony goý o gerek diýä oň musannefiniň özi bar ýazanynyň özi bar özünden soňra bir zat diýär-ä näme diýip şonça kitapda şular näme barlygyny bilýä dogry däldigini-de bilýä Emma näme üçin aýtmaýarlar? Öz ussadynyň kitabynda şu zadyň barlygyny-da bilýär. Emma näme üçin zady aýtmaýarlar? Şoňki bilen maksady, musulman dogan, gyzabat siz ediň-de. Eger wagan şylaň maksady Hudaý bolsa, pygambaryň şerigatyny ýörtmek bolsa, din-diýanat bolsa, biziňkiler adyndan, abraýyndan geçerdi. Şu wagt men şu etigady aýdypdym, gardaş, jamdan geçipdim dogrusy. Çommuň gapdalynda oňa-muňa degýän-de bar. Gapdaldakylar içiňe etigatly bar musulman dogan. Olam şo taýda Allada towfyk bersin gyzabysy musulman doganlarym bilen inşallah galan gürrüňlerde inşallah men başlygymy açyklaryn inşallah geljekde menden bir geljekki nesle şu nesli hazyra inşallah taala bu bir ýadigar galsyn Alla taala menden kabul etsin soňumyzy iman etsin inşallah jennetde ýoldaş etsin Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.